Magtymgulynyň edebi obrazyna käbir bellikler. Onuň kimdigini görjek bolsaňyz, o kaberiň ähli ýazanlaryny, kanuny öwürlen setirlerini, kasama öwürlen gazanlaryny, kimdigin çenetmek näme gerekmiş, yüregini açyp durka beýitlerin, egri gylyç ýa-da dogry söz bilen ýazypdyrlar öz ömrüni beýikler. Zerger diýin, aşyk diýin garşy däl, ýöne şahyr onuň iň belent çyny, şeýdip iki äpet çykýar sögeşe, halkyň pıragasy, islamyň dini. Şeýdip agzy ak köpükli zulmatyň galpdy garşysyna parasat behim, cepaly topragy beýle är ogul, alla insan kimin möhümdi, möhüm. Arzulary, oý pikiri şahyryň asman ýaly giyindi, dünýe bolsa dar. Daştek döwür bilmese de ýumşadyp, oňa diýşüripdi, beýik behimdar.